Täsirli maglumatlarda Döwletjan Ýagşymyradowyň karýerasy hakynda. On bir ýaşynda Türkmenistanyň karate boýunça çempiony bolmagy başaran Döwletjan Ýagşymyradow öz professional karýerasyna 2012-nji ýyly başlaýar. Şu wagta çenli ol jemi 32 tutluşyga gatnaşdy. Şolardan 24 gezek ýeňiji bolmagy başardy. Dört gezegem ýeňlişe sezewar boldy. Bir tutluşyk bolsa deňe-deň hasap bilen tamamlandy. PFL düzüminde Döwletjan üç tutluşyga gatnaşyp, üç gezegem ýeňiji boldy. Şu aýyň ýigrimi dokuzynda Döwletjan Ýagşymyradow PFL ligasynyň jemleýji tutluşygyna gatnaşyp, Amerikanyň Birleşen Ştatlaryndan Impa Kasanganaý bilen duşar. Ildeşimiziň garşydaşy on sekiz tutluşyga gatnaşyp, on dört gezek ýeňiji bolmagy başarypdyr, dört gezek bolsa ýeňlişe sezewar bolupdyr. Hormatly sport janköýerleri, geliň hemmämiz ildeşimizi goldalyň! Döwletjan Ýagşymyradowa üstünlik, ýeňiş arzuw edýäris!